Gadyrdan tomaşaçylar ine görşüňiz ýaly Gelişim uniwersitetinde Medeniýet güni gyzgynly ýagdaýda dowam edýär. Şu wagt biz gezdik, dolaşdyk, birnäçe medeniýetleri öwrendik we bularyň arasynda elbetde öz ýurdumyza geldik. Türkmenistana hoş geldik diýýäris! Salam, adym Berdimuhammet, Istanbul Gelişim uniwersitetinde uluslararasy tijaret okaýan. Kültür gününi iň gowy şekilde tanatmaga çalyşarys. Hemmäňize garaşýas. Kültür günüňiz we Gurban baýramyňyz gutly bolsun! Siz maňa Türkmenistanyň iň bir aýratyn öňe çykan bir medeniýetinden düşündirip bilersiňizmi? Elbetde, maňa menden sorasaňyz iň öňe çykýan kültürleriniň biri bedew atymyz we alabaý itimizdir. Şolar meň üçin aýratyn bir ýere eýe we elbetde türkmen naharlaryny hem agzaman geçip bolmaz. Şu an şu taýda görşüňiz ýaly birnäçe medeniýetler Türkmenistanda bar arasynda. Iň esas daşary ýurtlardan gelen raýatlarymyz şu türkmen stolunda iň köp näme bilen gyzyklanýar? Iň köp näme onlaryň ünsüni çekýär? Iň köp ünsüni çekýän zat biziň telpegimizdir. Telpegimize dakýarlar, ýagny geýimlerimiz. Onuň sebäbi hem has beýleki türkmen kulturyna, ýagny türk kulturyna meňzeýänligi üçin üns çekýär. Öz standymyzda diňe esasy esasan hem telpegimiz üns çekýär. Meniň hem bilişim ýaly, medeniýetleriniň arasynda türkmen tansy hem gaty meşhur tanslaryň arasyna girdi. Türkmenistanda iň tanymal boluşy ýaly, bilşimiz ýaly şu daşary ýurtlaryň arasynda-da biziň küştdepdi tansymyz gaty tanymal boldy. Bu hakda siziň näme pikiriňiz bar? Ýakyn wagtda biziň hem küştdepdi tansymyz bolar. Ýakyn wagtda ýerine ýetireris. Küştdepdi tansynyň iň aýratynlyk ýeri nämedir bizde? Aýratynlygyny şular aýdyp bilerin. Balkan welaýatyndan çykandygy we esasan Türkmenistan gelende we beýleki türk döwletlerinde hem ýerine ýetirilmegidir. Türkmenleriň ýüregini joşurdýan üýtgeşik bir sazy türkmenleriň däl, eýsem daşary ýurtly raýatlaryňam ýüregine joşurýan beýle bir aýratyn bir sözleri bar, aýratyn bir aýdymy bar. O bir ýönekeý bir aýdym däl, sebäbi biziň milli aýdymlarymyzyň içinde has tapawut edýän folklorymyz bar we has tapawut edýän milli folklor aýdymlarymyz bar. Size işiňizde, okuwyňyzda başarylar dileýän. Şul Gelişim uniwersitetinde geçirýän şowhunly dabaraňyzda has gowy geçiriň. Please enjoy. Sag boluň. Have a fun. Sag boluň. Alazine Consulting.